pulun köplüğünü hem ekse bilirsin elem. Onu sen Genesis sal. Görüşürüz. Serdin ben. Nem üçün pulun köplüğünü bildirecek olsan Genesis sürün dedim. Sebebi şu maşının zapçasının gımbatlığını hem ekse bilir. Eline gımbat. Yönü maşının öz ardan. Yönü zapçası gımbat. Nem üçün men bilem ok. Bir sebebi o bizim yurdumuzda az olan üçün iminle bizde zapçası gımbat olup bilir. Hem yanında salam uğranlar kıyızlar. Kovum yağdaylarına canını sağ mı? O kap işlap yorsuzum sağman. Hem daşar yurttaki Türkmenlere hem yanında salam bayramallan, kadim merdan. Bugün bizde birinci Genesis abzorum. Genesis G70. Bu maşinimiz bizim Hyundai'ın lüks maşinler Genesis. Ayrıca bir kampanya değil. Hyundai'nki. Hyundai motorsa değişli. Kia edil şonga Hyundai değişli. Yönü imini Genesis Hyundai'ın lüks maşini. Edil Toyota'da Lexus şeyalak, Nissan Infiniti ol şeyalak. Kakras Infiniti QL'i abzor etti. Ben yadınızda şen şu yerde koyayım. Görmedikleri geçip görün. İkisi premoy konkurent. Son klasında çıkarılan olanlar kiçin. Birine minusu şu maşinin dar. Ben gel uzunrak bolsanız siz üçün der sebe şatyan içine girip çıkkana neudobno. Rulü bolmasa polnu ön ettim. Sidenyanam polnu ıyt ettim. Seravno dar hazır serdin. Sidenyan polnu ıyt ettim. Gelin prikol. Ana men bolmeni komfortlu oturmağım için. İngilizce doğru ha. Ana men komfortlu oturuyorum şunu. Bir Green Hill yaxşı yağıydın. Serdin ne Hill dar qaldı. Amatlı ve qoğuya gözleyen olsanız olanır Green Hill. Türkmenistan'ın önüne yurdumuzu önün için amatlıdır. İçinin persatkalar Amerikan Infinium kampanyasının persatkalar. O kap öğrenip bilirsiniz. Bu persatkalar. Minusuna aittim. Flusu maşinin. O odunluğu olanır. Serdin koşu. Güneşliğine serdin neyli olanır. Daşından BMW da men diye. BMW stilini ediler. Öden bir yıl dıkız maşin Genesis. Dıkız. BMW neyli dıkız oluyor. Türk görenler bilyansınlar. Bir yıl dıkız. Bu da edil şongalı. Bu da zadni videosudur olanlar. Bu berdaki linyalar bize de bakmına mahkum etti. Yani beyt bağa gayret edik berdi. Ol üçün derler. Bu linyalar bize de derler. Biz vapşa berdi ona zat edemdik. Akuratımıza soruyoruz. Bir razgonu barlap görkodiyan men size. O da nem üçün? Şu maşinin realine beriyan at gücünün barlığını, motorunun qoğuluğunu ya da ervetliğini görkodmak üçün. Bu maşinimiz bizim ikilik turbo motor. Bulan şungalık 3 ammadır. 2 turbo dizel amma. Bulan edil şungalık. Düşünün komplektasyasına göre motor 3 göğe. Bu maşinimiz bizim Genesis G70. Bundan başka G80, G90 var şulon. Ve GV70, GV80 var. Ol crossover. GV70, GV80'in abzor geliyor. Şon GV90'ı Java dikten. Ne için Java diyelim? Aslında biz GV diysem böyle sever Türkmen çaysam bile. Buna da biz Genesis diyemen, Genesis diysem böyle. G harfi başta İngilizce J okulansan bizim Genesis diyoruz. Atak Genesis diyemizde de bir yanlış değil. Yani Genesis diye aydılıyor. Atak biz Genesis diysem yanlış olanak sebebi şu maşinin adını biz arasında Türkmençe ayttığımız oluyor. Siz ne fikirde? GV90'ı 2026 yılda araştırıyor. İndiki yıl GV90 çıkıyor. Genesis GV90 şu crossover motion'da ödem elektrikçisi olup çıkıyor diyorlar. O da çıksa nesip olsa abzor ederse. Bu maşinin tarihi 2017 yılda başlıyor. Hyundai kampanyasında lüks maşini ederek bilirim şu Genesis'i geçiktirdim. Bilirim şu Genesis oylap tapyalar. Şun dizaynı çıdan adam Kia Stinger'ın dizaynı çıdan adam ikisi bardır. Yani Kia Stinger'ı hiç bilmeyin. 2017 yılda çıkarılıp başlıyor olanlar. Şu adam çıkarılıp geliyor. 2020 yılın 6. ayında restyling oluyor. Bunun bizim Dores 2'de 2020 Mart'ında çıkarılanlar. Sadece ütköye restyling üzere bilen de siz. İminle bu maşinin özü var da edip versem
Radnoyak Amerikadan Copart'tan alınan, Copart'tan maşin almalı bolsa, arkayn habarlaşaýyn. Bizim özümüz getirip berdik bu maşinam. Şu ýerde nomerler, jaňlaşaň kime Copart'tan rälne maşin almaly bolsa, jaň edin, uslowiýalaryny düşündirjek. Şu ýerde de gysga çaýdyp bereýin. Men öňünden depozit alyp goýanlar. Sebäbi şu maşin basamdan soň hökman alaýmar. Almaýan ýagdaýynda 1300-1700 dollar alan maşynyň gymmatlygyna görä strafy gelýär. Komissiýasyny palbom tölemeli. Şoň üçin şol uslowiýa rady bolsaňyz, jaňlaşaň men size sargap bereýin. Normalca maşin sargap berer, edil reska sargap bolýar diýip söz berjekler. Ýöne bir aýyň içinde goýja maşin saýlap alyp berer nesip bolsa. Maşinymyz aýtdym Radnoyak, degim bamper, fara. Bolly başga degim ýok. Zavodskoy Michelin'e gelenler, öz zavodskoyça pakrışkalary. Maşiny ählap dalaýan seredinde video. Sen baka berin. Öňünden mordos lakkan, ýüzüne meňdem. Ha? Serdin gaçyra koýuň. Motorun ses şaşy, ikilik turbo motor. 8 kor gelýänler ulanlar bularda. Gaz şaş we şu ýerde patfar ýakanda diňe gaz şenýär. Dalnyň ýakanda da berdenemýän ýanlar serdin häzir. Şu wagt bilijini bilen patfar ýantdy. Ana da dalny. Bu maşynyň pryamoy konkurentlary serdin şu wagt näle odan zakat, ha? Odan kadar düşüp duranlar. Konkurentler holun abzor etdimi? Infiniti Q50. Ana pryamoy konkurenti BMW 3'lük pryamoy konkurenti Audi A4 pryamoy konkurenti. Şolun klasynda da kiçi bir kilik ýöne Q50 has giňdi mundan. Bu bir kil dar bilemok näme üçin. Ýöne bine biz şu dar diýäse kompakt dilýärdaýyn akuratynja bul udobnja maşin 2019-njy ýylda bu demirgalyk Amerika ýurtlaryna ýylyň avtomobilien ada ege bolanlar. Ýöne imенно şu maşin saýlanan näler aňyrda da hemme maşin satylýar bolmasa. Bilýäňiz da bagajygyny göreliň şuň. No, öz açan eken. Ana bagajy. Bir goýun atlyga aglanlar. Zapaskasy ente da kılmanlaram bara gedem. Şeylerak. Kamera zadna video elbette ba. Jenesin öz zavatskoy diskini eleşin olanlar 18'lik mınymız. Elbette ýöne. Yumşaklygy gatdy diýip biljek maşina ýöne ýankel gidecek da. Indi men salon görkezýän, salona seredin. Salon mesele ýok, gatowadan olanlar realna. Bu Koreýa maşina. Lexus Japoniýanky. Imенно şuň bilen Lexus deňeşdiremizde. Lexus YS 350 näme bilen deňeşdirip bolanok sebäbi kiçi variant. Biz onu G80 ya G90 ya G90 bilen biz LS'i deňeşdirmeli. G80 bilen YS'i deňeşdirip bilýärse, alyp deňeşdirýär ulanlar. Edilmeň özüme Lexus aljak. Hakykat. Bu maşyny merwetde ana derdim. Hoppa. Hoppa. Gördüňizmi? Ana İzotuna şu at kaça bu izakı oturanı bolümen udobnu etmek üçün oranlarını bolümen izakı oturup bilya şu at. Operatorıma avap şeyler önküsizden ayırmasan oturup bilno. Indi şunga serdin diýeli izak. Mama pahan bir oturdu ana. Göreň. Ýan var bu maşyn gelende serdin nähelikde. Rulon beýle de. Bu da beýledimi? Rul ýoňy. Vapşe ýöne maksimum sportivni edil soň ýalam razgon gat çalta olanlar. 6,5 sekund ýa-da biz häzir barlak görür sebäbi ikilik turbo motor olanlar. Ofitsialny zatda indi inanamdyk sebäbi özümüz barlak görür. Skare şu 6 sekundda da çykar bu 100 çenli. Ana salon olanlar. Monitor ýaman kiçi. Halamadym. Birazçyk uleden bolsalar da düşünýän men häzir eýlek modellerde ullar da ýöne bärde kiçi göräňmi? Şunu birazçyk uleden bolsalar. Bakýl. Qaraslam nikle edipdirler, bu niklam aýrlan eken vapşe gelişmendir. Hiç il. Gören kaçtı da ana, şun probegi näçe 84.000 da mil. Şu aýrylmaly däl. Mana häzir mesele ýok. Bärde ustalar oňartyp berer, bolýan sen onu aýrylmasa oňum hadýan. Tarpedan kaçtysy. Gowy olanlar. Gowy bir ýöne bir plasmas däl, gowdady. Bärler hem edil soň ýalyk. Buna bärler ýöne bir gaty plasmas. Bärde telefon goýar ýaly, zaryadka. Zatlar gowy. Lipstok var. Çapşan ýagdaýyňyzda skory ruşnoy çalşmanyny otlanşygy. Şuň bir skorny bir açyk bir hin neudobny. Şunsy. Parkovka ojaqa soň şet basmaly. Ana şunsy bir açyk neudobnyrak.
Atak elbette. Berde rejimler ulanlar. Smart rejim, rejim tipa ödü sadece, eka rejim, comfort rejim, sport bizim goýarmyz. Biram custom, 5 tan rejimi prinsipi yeterlik. Ondan soň auto start da ulanır. Svetoforda da barýaňyz, maşyny özi ötçe. Onu isteseňiz öçürmem bilýäňiz, isteseňiz şodurşuna da goýup bilýäňiz. Öçürýänleriniň sebäbi starterda aýlanýar diýe bilemok. Bu da zadni veduşa, bulan gedil şungalyk polnu privodamadyr. Zadni veduşa bardan eýle dewelde pırlajak diýseňiz, muny öçürýäňiz, bol aktarýaňyz maşyny. Astak ozatlar etmeň ingowsy şol. Ruçnyk bularda da elektronny, indi soňky maşynaň emes şol. Ýeserdiň bir hil çyk get ses çykýandy, şo barda aýratyn video çekjek. Täze kameralarda da badyr. Baryp durup parkovka asasaňyz, özi çyk getýän bir hil näme sesip, horgun oglanaň bir usta ýetiripdir da. Elektron ruçnyk özi ruçnoýda edýär. Diýersiz 2-4 tutkerm sürýäňiz. Pravila boýunça şoň korobkasy has uzağa çekerýärdi. Şunlar barýaňyz, boy bir ýer durduňyz, neytralka geçirýäňiz, ruçnyk çekýäňiz şeýdip, ondan soň parkovka goýýaňyz. Şonu agram ruçnyga barýar, korobka däli düşündiňizmi? Ana kamera zadny video ulanır. Şunlara kaçtysy elbetde görüşmek ýaly. Normal kaçtysy. Ben şunu tuğdaş parkovkası, neudobno. Berde klimat, isteşiniz ýaly näme sazatyňyz bolsa berde emmelat ba ulanır. Bakara hissat bize gerekke, öçürük goýas. Barjaş, kiçijek bar ekeni, şunlarga kuratınca. Maşina kuratın bir yaş oğlanlar üçün, has maladyojny, ulu adamlar amyny bir kän halamaz, ýöne maladyojny yaş oğlanlar üçün bolýar. Simeyni maşina diýip biljek oğlanlar, maşkalan ýyk sygdyrjak muňa. Çista patsanski maşin. Muňa meçe zamyjy bolýan eken o. Indi sırk göräýliň esasat berde şol. Indi maşyny iň halamadykladım şuň darlygy diýdim oğlanlar. Serdiňler. İdralna da. Opa. Öňdäki wadiçiliň boy kelterek bolsa erbedemler. Biz şuňal maksimum prostoy ulanlar. Şuňal çık. Patlakotnik we patstakhanik berdi. 3 adam olup arkaň sygyp bolýarmy? Hawa ýöne bara. Siz eneler öňetseňiz. Ýöne şu ýerde näde syrjak? Kiçirek birine oturdaýmasaňyz, ýok 3 adam üçin dara ýydymy? Yani karollu ýaly o darlygy. Karolludan hem dardagy. Berde hissat ýok. Diňe öçürüp bolýar, ýakyp bolýar, kondisioner peci. Ýagny diňe şu gulşy dit bolýar da, biram направлениýany ütket bolýar. Bir sançyk zaryat goýar ýer bar eken. Ýa-da gaty prostoy. Şuna çykganda kiçijo. Näme ýa tartjak? Aýo. Aýo, ýa tartjar ama. Ondan bolýar, normal. Muňa predrasiýa etmäli, esas rullaýmy onda. Muny alan adam tam sürmek üçin alýar ulanlar astavno. Ýygyny oturmak üçinler. Bu maşin realna rull oturmak üçin ana. Onda bolýar. Ýygyny oturdyp bilen komfort sürjek bolsaň, G90 alsaň bolýar ana. Ýa-da K9 wa, Kia K9. Ýygy şeýle oturýan. Ana onu alsaň bolýar. Sürmäk motor orkadaýyn. Indi iň esasy motor. Na Genesis şunsa o Toyota ýalgy sananoklar. Silindr goýupdyrlar, ana şuňal hemme Toyota'da gelse de akuranja. Ana olanlar motory serdiň muňa. Moşun zada o ýöne bara. Gowat turbo motor. Öňler hem şuňa usulyny edilen aýyny sportsiýony maşina. Berde ýa aýtdym 2'lik turbo gelýär ulanlar. Dokumentde detil şoňalyk 250 at güýji bar. Käbir istoşnikda 242 ýa-da käbirinde 260 ýadyk 250 diýip alalyň. Nolan ýüdeçeni 6,5 sekund. Bulan edil şuňalyk 3.3 bardyr we 2.2 turbo dizel bardyr. 3.3 elbetde turbo motor. Indi häzir sürüp görelim oğlanlar. Nähil ýörýär. Otlan şu turbo motor. Gat plavny işleýän motor, gat plavny işleýär, Camry maňal işleýär bilen 2 armly oğlanlar. Salonyň materiallar gowy kaçysy bar. Bir koja, bärler bir hilçik nikel. Elbetde vida. Salony orada ruly akuratynca. Hananna, bismillah.
sporda goýaly olanlar. Dıda ýany seredin, men öçüren däldir. Sebäbi gatty bir opit bolmasa şunu öçürmäň zadnye düşýärda. Polny privatda ýsat bildiren nokta, ýöne zadnye düşýärda. Käbir oglan şunu öçürüp süren bolýarda. Eýdin akdyrýar maşyny. Düşünüňiz, gruba adamda götüni aktyryp zınk goýýar ýaş maşyn. Bayanbada dedil şoňalyk. Sa ýürüýte şu dady, kampaniýa goýdy. Ýürüýte dıda mazyal goýulandyr, oglandyr. Öçürmäň şonu ingo variant öçürüp ýolun çykyp gitmäň däre. Opitni bolsaňyz bolýar, sırsaňyz. Atak ýokman däl. Daşy men özüm şonu öçüremok da dogrusu. Samolyot. Şuma izolasiýa pesrek. Ýöne samolyot maşyn oglanlar. Şuma izolasiýasynyň peslige şu maşynyň maksimum ýeňilleşdirme üçin 3,5 km bilen arkaň deňeşdirip bolýar. Kia K5 2,5 motory bilen gidişer maşyn. Edil K5 has çaltyrak razgonalýada. 2,5 turboda sötaki. Ýöne bärde de ikilik turbo. Bärde oturan motor bilen skare şu Hyundai Elantran enine ikilik turbo elýär. Şu ikisi şol bir zat bolup biler oglanlar. Men toşna bilemok, ýöne şol bolup biler. Sebäbi Hyundai, Kia, Genesis bar zat motorlar şol bir zat. Düşünüňiz, şol bir motorlar ýa prosta bu has bir ýanky gymmatrak materiallar, ýanky düşünüňiz, lüksdar, lüks. Şol inni häzir bärden ýöreşýän görkedeýin men size, ýani başyna da gördüňiz de bolun bärde bir arkaň basyk görkedeýin men size. Mesele ýok ýöreşi. Bu barlak görelýän. Ana ulanlar razgonjun daşynyň görkedeýin. Şu wagt mikrofon içindedir. Daşyna hiç şeýle mikrofon ýoksa, daşyna oýjak ikinji daýazda. Näder mikrofon berýän, daşyndan sesini görelýär. Ýa-ni oglanlar ikincide öçürdüm-de kontroly. Näme diýär şu dadama däletdi-de. Onuň ikincide şonu öçürdüm-e, maşyn şeýdip gitdi. Göteňiz elim. Onuň olada ruly saklap bilýän we saklap bilmeýän wada, saklap bilmeýän süren ýagdaýynda ýolun çykyp gitdi. Şonu aýtdym men şunu. Wapşe öçürmäň hiç wagt. Şunu ýürüýte goýdular dara. Siziň howpsuzlygyňyz üçin. Ýolun çykan känne ýoňaly. Zadnye durşuda. Ýaş oglanlar ýaşly edýär-de. Nem içinden ýöreşýän görkedeýin. Ana turbo işledi. Başta basaňda turbo işlenip, soň işleýänler. Ondan soň uja maşyn pon badalyp gidýär. Mesele ýok ýöne ýöreş, samolyot. Gowzat. Videoň adyna da oýsak bolýar. Genesis G70. Koreýan raketası diýip, ýa Koreýlan raketası diýip. Ýa-ni goýýar ýa. Maşyn haladym ha, böyle darlygy. Maňa mysal üçin G80, G90 gülmeýär ama ahmal ýöne men kän bir Genesis'in fanat däl oglanlar. Bilemok, Genesis bar, asnavnoy näme üçin bir helek men şu maşynyň fanat däl. Häzir şu ýerde bir da aýsam ýalňyş düşünmäň bolma. Bol aýtmaýyn, onam kesip alyp goýarlar, onuň dawa çençeler olsa gaýtyp berer. Ýa-ni başyny aýtdym. Maşynyň minusy zapçasynyň gymmatlygyny diýip. Hemmeksen bilýär şoň gymmatlygyny oglanlar. Ýani o gymmatlygyny hemmekşi bilýär, ýöne alyp sürýärler oglanlar. Yumşaklyk erbet däl o. Ana şu wagt gidip barýan. Komfortny, ýol tutuculugy gaty gowy maşyn bassaň oturýar edil BMW ýalak. Ana o zatlar gowy. Gaty bir josk maşyn diýip biljek, kiçijek bolsa da. Haladym. Selo lüksu maşynlar bolman, lüksu maşynyň bolmasam şeýle de olanlar. Muň birden aljak bolsaňyz, diň ekwada däl polu privat almaýa olanlar bolsa, parlataga beler ýere olar, diýdesiga beler ýok gerek. Erwede jenewar, erwet ýörýär. Gowy haladym maşyny. Gataylygyny ýörýär.
Zang yaro uydu oy. Ra KB'nin motorunu ikilik motorum berýär. Indi motorlary kiçeltdiler-de maksimum güýçletdiler. Bulan 3-3lük motor var, ýalňyşmasam 350 at güýji var ýa-da olany 3,5 sekunddan bir zatda çykýar uydu. 3-3lük motory. Naýoga. Lexus bilen Genesis çalşakmy diýseňiz-de, onu ýok. Lexus mu Genesis diýseňiz elbetde Lexus olanlar. Men Lexus wapşa elbet gowarýan-da. Bu maşyn beýtsem elbet däller. Mesele gow maşyn. Maňa fanatik ken oglanyň içinde. Halayan oglan gatken munam. Genesis diýip. Ana men Cambridge'e mandur. Hapaja var, gummal. Ýa oglanlar muny abzor edip oturkam, onu ziyaret etdilerler. Abzor diýen saň diýip. Gummal duranlar. Berde de siyon koçuk gidip dur. Haladın Emre? Maşyn mı? Nämesin haladın? Bolun aýdyp nesen? Aýdyn. Aýtgyn. Gitişini. Diňe ýöreşin haladın ha? Ganalar tökman. Lüklüs bolsa da bu, lüklüs panorama çyksa. Bularda da gelýän bolmaly üçin. Ol näme diýler? Birki ullokal lük der men ama panoramasy birki kiçidir. To есть ullokal lük ýalykdyr ýöne awa kiçik panorama bolýar da. Şoňa ýarym panorama, ýarym lük mi karşı näde diýilişine bilemok. Ýöne şu wagt bilen içindäki şeytan näme diýär? Şunu öçür daýançdy ha, näşe diýär. Bas diýär. Şeytan elbetde o. Ýöne onu etmeýäs. Yaşlara doğru primer görkezmeli olanlar. Realnot yaş olanlara doğru primer görkezmeli. Haçanna spesialni yer berler. Garaşyan men şoňa netip bolsa yer açyp bererler. Ýörüýtdi. Belki içinde sportiv maşinler olur. Şu wagt bizde avtosportda gatul ünserlerde yer açylar. Ya şu taýdak maşinler drift, option drift öwrenmäne kagby şoňa alýanky isleg bilýärler üçin ýörüýdi. Elbetde tölegli bolarmy kadýan sebäbi o maşin bir arzan zat däl. Isleg bilýärler gatnar şu taýk öwrenirler ýa öz maşynna baryp drift etmek bolýar kagby şoňa instruktor zat bilen bile. Şoňa alyk gerilen açylaryna garaşan netip bolsa açylsa o taýynyň pastiýan da müşterisi bolar barar. Men özüm o zatlar gowarýan. Ýöne hiç wagt abyşny ulanýan ýolda etmeler sebäbi iň esas zat adam howpsuzlygy da. Howpsuzlygam pastiýan öpçün etmeli. Bakasygym adam däl. Men Camry'mden amardan $15,000 şudur şunu. Gözeňiz elem. Ýene alalaşyk bolýar üstüne gelseňiz. Ben kodnam goýjak şu ýerde. Geçik görüň degimjigini. $15,000 mena degem kadýar. $15,000 tut Camry alyp berler ha. Has gowy näme? Yaşlara gitjek geldi. Haladyňmy olanlar maşyny? Mena gowça gördüm. Ýöne ýa aýtma minusy şol 2 minusy gylawny. Dariçi ve zapçaýsty gymmat. Plusy bahasardan goýýar. Gaty bir gaty maşyn däl. Bolmasa dizayn polus sportivny, öýden bir sportivny maşyn bolmasa bu. Häzir seretsen, ben sportivny maşyn. Ýöne ýumşak. Men haladym. Minuslaram aýtdym oglanlar. Inni serdiň. Şu maşynyň minus plus bardy, ustalar aýtsyn bize. Nämes çalt döwlýär. Motor 2lik turbo, näkilik wapşy. Men öňe sürüp görmedim 2lik turbany. Bizde gaty känem däl. Şo bardy aýdaýyn. Ana ýene bir zat da bizde şu wagt köne maşynlar alýarlar, dut awlan zapçaýsy arzan ipde. Dut Camry'ň motory, 3lük motory, primerna $1,100-$1,200, $1,000 diýip alay. Hawlaşasam, $1,000 diýip alay ortalyk. Karopkasam $700. 2,5 Camry var ana. Şoň karopkasy ana dur. Şoň karopkasy $350 olanar. Zyňyş oýnasam amma. Motoram $800. Zyňyş oýnaý sen. Onuň şu wagt 2-4 motor karopka çalşanlardan 2,5 motor karopka alýarlar, şumkin alýarlar şu wagt. Şunuňyzmy? Ana. Diýjekdim, oň ýalagam bir gymmat däl. Täze maşynyň zady. Ýönüne şu zatlar bar.
Faracığı diýdi, Abluçovka. Ana şo zatlar gymmat. Kän bir gelen okmuy näme üçin bilemem. Ýa-da belki motor korobkasy arzandyramyň. Motor korobkasyny gyzyklanyp görmedim. Ki ýa-kabaşyňa mana bir minus, ul minus şo zapçaslar gymmat. Ata maşyny özleri arzan hem komfort gowy. Şu wagt men XSK musyryp görnä. K5 bilen deňeşdirseň, hissat maşynal ýöreşen pes, komfortlulygy, pes, ýol tutuşulygy, pes. Ýöne zapçaslardanmyň. Düşünüňiz, ana şo plusy bar. Egerde normal dohod bolsa, normalca aylyň bolsa, prinsip alyp arkaň özüň üçin sürbermeli. Hokman alyp kire etmeliň zat ýok. Alyp bir 4 ýaşyl sürür, 4 ýaşylda näme boljak belli. Biziňkilerin köpüsi Toyota'lyanyň sebäbi alyp alan bakaňy Lubova satyp bolýar, daşy gymmadam satyp bolýar, ana şonsy we şondan aslanma bizde Toyota'ny gowurýarlar. Hemem ustalymyz düşünýär. Muň ustasy barmy? Bardyr, skare şo sebäbi Hyundai Kia bar bizde. Muňa sistemasy aslanma Hyundai Kia ýalak. Çalıca bir ojuk-bojuk zady ütkä, ýöne aslanma sistemasy Hyundai Kia. Ana ulanlar şunga alap zor boldy. Göwnüňiz ýaradymy? Maşyna elerken bakasyna degämi? Halan olsaňyz like koyun, komentar ýazyn, dostlaryňyz paýlaşyň. Agda bolyň 50 000 ýetip geler. Belki uje ýeten bolmamy da makmal. Indi 100 000 ýetmeli. Şu arzum 100 000 ýeteýin oglanlar. Ondan soň bilemem. 100 000 şol rahat gelse, znaçok bilen alyp hemme vilayet aýlap çykjak. Maşyn bazarlar aýlandyma, başda biläňiz, ala şoň ýalak hemme vilayet aýlap çykjak znaçok etse 100 000 bolsa. Anana reske 100 000 edeliň. Kim nähil maşyn Allah selip ber. Her biriňiz Allah jan öz isleýän maşyny almak nesip etsin. Iň esasy adam olanlar janyňyz sag bolsun galanat bolar. Dawaýçy.